Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bugünkü dersimizde musulmanlaryň arasynda köp duşulýan, ýalňyş bolan, dine ters bolan sözlere üns çekmek isledik. Hatta bu sözler käbir ýagdaýlarda insanyň imanyny puja çykaryp biljek howply sözlerdir. Ol sözler käbir din barada ilmi, dogry dürüst maglumaty bolmaýan musulman doganlarymyz öz bilmeýän we düşünmeýän ýa-da birinji gezek eşidýän dini meselesi barada, dini hökümler barada näme diýerler? Men pikirime görä bu dogry däl, men düşünjäme görä bu ýalňyş diýip dini meselede öz düşünjesini, pikirini öňe sürýärler. Ýa-da bir meselede, ýa-da bir mesele degişli ayet we hadis eşitse, meniň düşünjäme görä diýip şol ayet we hadis baradaky öz düşünjesini öňe sürüp başlaýarlar. Hatda geň ýeri musulman doganlar halk içinde molla diýip ýörenlerden bir mesele sorulsa, delile görä ýa-da mujtehid alimlaryň fetwalaryna, düşünürüşlerine görä dälle, öz pikirini, düşünjesini aýdýanlaryna şaýat bolýar musulman doganlar. Köplenjem käbir jahil musulmanlar diniň bir hökümi öz nefsine ýakmasa, agyr gelse, meniň pikirimçe bu beýle däl diýip öz pikirini aýdyp başlaýar. Mysal üçin hijab barada, aýdymsagyň haramlygy barada, riba süýtgorluk barada we başga da şeriatyň hökümleri barada nefsine agyr gelýär-de, şonu kabul edip bilmän, öz pikir düşünjesini aýdyp şol hökümi inkar edip başlaýar. Köp derslerimizde musulman doganlar gaýta aýdyp gelişimiz ýaly İslam dini, dinimiz İslam, Kur'an we sünnete esaslanýar. Ondan sonra icma we kıyas gelýär. Kur'an we sünnete dogry düşünjek bolsak, Selef-i Salihinden, 4 mezhep imamlarımızdan, ıgtybarly ähli sünnet alimlarimizden gelen düşündürüşler esasında düşünmeli. Eger bilmeýän bolsak, islendik bir meseleni biljek bolsak, musulman doganlar şol ugurda okan ıgtybarly kişilere ýüzlenmeliler. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde Nahl surasının 43-nji ayetinde diýär: "Fes'alu ahlez-zikri in kuntum la ta'lemun." Bilmeýän bolsaňyz, bilýänlerden soraň diýär. Ebu Davud'da Jabir ibn Abdullah'dan gelýär, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Fe innema şifa'ul 'iyyi es-suwalu." Jahilligiň, bilimsizligiň şifasy, dermany soramakdyr diýär. Hatta dersin başında diýdik musulman doganlar, dini meselede, dini hökümlerde öz düşünjäni öňe sürmek käbir ýagdaýlarda insanyň imanyny puja çykaryp bilýär. Mysal üçin, halal zat barada öz düşünjesini aýdyp haram diýenler bar. Ýa-da tersine, haram bolan zat barada haramlygyny kabul etmän, halal diýenler bar. Ýa-da başga misal, zenanlaryň örtünmegi farzdyr, emma käbir jahiller çykyp Kur'anna hijab barada ýokmuş diýip hijab farz däl diýerler. Halala haram, harama halal diýmek, farza farz däl diýmek musulman doganlar insany dinden çykarýan, kafir edýän zatlardyr. Emma käbir kişiler özü bilmän, özüni oda oklaýar, imanyny howpy oklaýar. Yani şu meseleni bilemek, öwreneliň, anyklalyň, soraşdyralyň diýse boljak. Emma nefsine buýurup bilmän özüni we imanyny howpy oklaýarlar. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde Nahl surasynyň 116-njy ayetinde diýär: "Wa la taqulu lima tasifu alsinatukumul keziba hada halalu ve hada haramun litaftaru alallahil kezib innellezina yaftaruna alallahil keziba la yuflihun." Diliňize gelişi ýaly yalan gurlap bu halallar, bu haramdır diýmän diýär Allah Teala. Çünkü Allah Teala hakkında asılsız guruladyňyz bolar. Allah Teala hakkında asılsız gurulayanlar halas bolmazlar diýär. Hatta musulman doganlar diýilýär, bir kişi din barada ilmsiz özünden bir zat aýtsa, ol hem dogry bolup çyksa, şol kişi ýene günahkardyr diýär. Sebäbi Allah Teala'nın dini barada ilmsiz gurulady diýär. Ebu Davud'da, Nesai'de, Ahmet'te gelýär Ali radıyallahu anh'tan, Ali radıyallahu anh diýär: "Lew kana ad-dinu bir-ra'yi lekana asfalul khuffi awla bil-mashi min a'lahu ve qad ra'aytu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yamsahu ala zahiri khuffayh." Diýär Ali radıyallahu anh, eger din, pikir düşünje esaslanýan bolsady, mesh edilenne aýagyny ýokarsy däl aşagy mesh edilerdi diýär. Ýani näme diýmek musulman doganlar? Köpüňiz görensiňiz köplenjem ýaşullarymyz geýýär, aýagyny mesi geýýärler. Täret alangdan soň mesi geýýän, soň ikinji gezek täret bozulanna, täret aljak bolsaň aýagyny ýuman, üstüne barmaň bilen mesh edýän. Peýgamberiň bu sünnetde öwredigi näme? Aýagyň üstüne mesh etmek. Ali radıyallahu anh näme diýär? Eger din, pikir düşünje esaslanýan bolsady, mesh edilenne aýagyny ýokarsy
däl aşağına mesgedilerdi diýe. Çünki delile esaslanman öz aklyga esaslansam aýaň üstüne däl aşağına mesgetmek has näme? Akla laýyk, pikir düşünje laýyk galak bolup görünýär. Emma Ali radiyallahu anh näme diýe? Men Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň mesiň üstüne mesgedinini gördüm diýe. Diýmek näme? Dini meselede öz pikir düşünjäňden bolmaýa, dini meselede delil bilen bolmaly musulman doganlar. Islamlyk dini meselelerde musulman doganlar iman, küfür, şirk, sünnet, bid'at, halal, haram, bolýa, bolanok, günah, sowap ýaly dini meselelerde öz düşünjäňi delil tutup pikirini öňe sürmek bolmaýa we günahkarçylykdyr. Hatta dini meselede, dünýäwi işlerde de akıllı adam bilmeýän zadyny näme bilemok diýe. Ve Islamlyk dini meselede musulman doganlar hukman Kur'an we sünnetten delile we agtybarly ahli sünnet alimlerimizin düşünürşlerine salgylanmalylar. Eger bilmeýän bolsak, bilýän kişilerden sorap görmeli, dini hukmlar barada öz düşünjämizi aýtmaly däl. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde İsra suresinin 36-njy aýatynda diýär: "Wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inne's-sem'a wal-basara wal-fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Bilmeýän zadyň ýyzyna düşme. Çünki göz, kulak we ýürek bularyň hemmesi ondan jogap kärdir diýär Allah Taala. Ýagny kıyamet günü musulman doganlar insan ogly gören zadyna, gurlan zadyna, eşiden zadyna hemmesine jogap bermeli, hasap bermeliler. Aýagsy kyzgyn kelle bilmän din barada gurlak goýberýän, öz pikirini aýdyp goýberýän, emma habarym ýok. Eýen perişteler onu ýazdy we kıyamet günü näme? Şoňa biz jogap bermeli. Diýmek näme ki musulman doganlar anyk bilmeýän zatlarymyz hakynda bilemok diýelim. Allahu alem, Allah Taala has gowy bilýär diýmeli. We özümizi şol sözlere öwrenşdirelim musulman doganlar. Dini meselede bir zat bilmeýän bolsak, sorap görelim, anyklaşdyryp görelim, şunu bir bilelim diýip näme özümizi şol sözlere we şol düşünje öwrenşdirelim musulman doganlar. Elhamdülillahi rabbil alamin.